Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Mana shu vaqtlaringiz xayrli bo'lsin degan kısa assalomu do'stlar deb Allohdan umid etgan. Do'stlar, bir 2 kun avval ichimda qattiq og'riq topildi. Og'riq topildi. Nima uchun 3 kun oldinda 3 kun. Nima uchun bilmadim. So'ng qarın ağrıyandır deb oturduk, qarnım ağrıman ekan. So'ng hacı qablan doktorlar var ekan, bulara murojaat etdik. Ma'lumotimiz ortmali valla nazar sohbazada bulara aytdim. Shundan so'ng darrov doktorlar xabar etdi, keldi doktorlar ko'rib, so'ng nima olib ketmasa olmaydi shifoxona dedi. Shifoxona olib qaytdi, ambulansda hamma tartibli zotlar bilan. Bu yerda 10 soatlab chigitdilar do'stlar. 10 soatlab shuni men aytayin deb o'tirdim. 10 soat chigitdilar, 10 soatning chig umumiy hamma zot kelladan aslo oyoqlari borincha. Bu chig umumiyning xos puli miqdori ketdi deya. Shuncha harca ketdi ekan do'stlar. Harca ketdi ekan. Şu hukumatimizdan bir dunyo minnatdor. Hammasini hukumat o'z zimmasida olar ekan bu yerda. Hamma yerim chig umumiyatda. Mana shu yerda ameliyat qancha yerimdan mana shu qancha yerimdan ameliyat nima etdilar. Menga hozir chishib nima olib ketan ekan. Chishkidan ekan efendisim. Chishkidan ekan. So'ng 10 soatlab chig umumiy deb gördüler, ameliyat etmesi olmaydı dedi. Öngün akşam 11 vecide. Ertesi ameliyat edecek dedi. Allah'a şükür bana ma'lumlarimiz gelip aylanıp haber altı hükümetler gelip hükümetin adamlar Hacı Okap taraftan gelip demeden haber altı ular bana lüks cay. Son düğünün 12 vece ameliyat etti Afganistan'a 1,5 saat 1,5 oluyor Afganistan vakti bilen. 12 vece orada ameliyat ettiler. Allah'a şükür ameliyattan çıktım, yaxşı oldum. Köp yaxşı, hukumatimizden bir dünya minnetdar. Bu ketdi masraf bul. Bari ona billahi şol çek umumiyinin diye 4.000 dolar masraf var diye. Indi efendisi Afganistan'da azrak zat bilen etyendir. Ekin börde olsa harcı masrafı yirik dovaya alayın deysen qımmat ekan Arabistan'da. Hem imkaniyetler, lüks otaklar, miveler, kıllar bir zat iyisen getirip otiylardana. Allah razı olsun hukumatimizden adamlar haber alıp otiy. Öyle Allah nazar Sofzada'dan bir dünya minnetdar. Huday nazar Hacı'ga. Bunlara Allah razı olsun. Bulardan bir dünya minnetdar yanımda yatıp. Bu yerde xorluğan basça eken hala hükümetimiz öz gelip haber alıp, bana dostlarımız gelip haber alıp du. İsmindayı ben burada. Huday nazar ağa pakayır 2 güllab yattı yanımda. Son amana Çar ağa var. Muhammed Nazar Çakır bular baba dayı. Muhammed Zaman ağa, Abdülaziz Kerde ağa bular fakirler gelip haber alıp şöyle sorap oturdular. Başka dostlarımızdan soraydılar. Hem mesela xanalar avat köp dostlarımız qaysi birinin adını aydıp oturayın. O yine at tutmadı deyip benim dostlarımız qaysi neme dersin. Üstüne yadıma düşeni ayttım. Yanımda gelip oturup haber alıp giderler. Allah razı olsun bana yine. Böyle Allah nazar sohbizada geliyor. Bilen fırsattan faydalanan dedim. Yanımda hiç kim yoktu. Şu bilen dışarı gittiler. Dostlardan aydayn dedim. Şuna xulasa qaysi bir yerinde müşkilat tapılsa şu Hacı Okap'ın öz doktorları nemesi var ekan, şolara müracaat etse bolacak ekan derrew olar al qayt yer ekan. Mana men ağır neme halatim tuda. Mana Xudoy şükür derrewde halas edip mana ayağa yürüyüp yönünde turup yürüyen. Hiç bilen yatan yerinde gepla oturamasam yürüyüp bilen bimalan. O inşallah anarsa bir heptide bülkü sağlam boldu da yol gidersin deydi. Xudoy şükür yaxşı hukumatimizden bir dünya minnetdar. Şular yani imkaniyetler yarat koyupdur. Bu yerde men imkaniyetim yetirmeye bu halatda. Dostlar, qatı qiyinchilik. Allah razı olsun hukumatimizden hemme imkaniyetler yaratıp şunu etip koyupdur. Dostlarımızdan bir dünya minnetdar. Qaysi bir dostlarımızda ola müşkül tapılmaz, müşkül tapılsa şol hukumatin öz doktorlary var, şona müracaat etsin dostlar, şuna hacılara yetir koyunlar. Aşolan özler derra havar tapıp
özleri alqayt yereken bolmasa birek Arabistanda dawaý alaýyn diýsem mana sonra görün gaty gymmat bolmaly zat Arabistanda. Ama Hudaý şükür mana hökümetiň özünde emesse hemme imkaniýetleri bilen mana lüks otaq uzat berdi. Mana Hudaý şükür ýaxşy halatym. Ama şu başgaçylar adam ýetir goýan ola müşkül tapylmasyn. Müşkül tapylsa haja okaň öz däkderleri bar. Şolara mürajaat etsin dostlar. Hemmeňizden sağlyk, salamatlyk dileýän Allah razy bolsun hemmeňizden dostlar. Kaýsy bir hatalyk eden bolsa bagşlarsynız. Mana dostlar, Hudaý şükür mana imkaniýetler zor, hemme zatlar bar, fawqulada mana ustadlarymyz öwelamadan aýdyp ötdüm. Mevla Allah nazar, Sofizada. Ana bulara Abdulaziz ağa, bular Hudaý nazar ağa. Bular daimi habar alyp durdular. Hana sabat bolsun, Allah razy bolsun. Bu hökümetiňiziň başga azalary hem gelip dembedem habar alyp durdular dostlar. Mana men özüm hem Hudaý şükür saglam bolup muna çykyp otyrym. Mana indi şundan otağa gitjek bolup otyrym. Mana indi inşallah bülkül taptaýdy bolup otyrym. Mana teşekkür sizden hem Mevla sahip. Allah razy bolsun şun ýany. İýilen hyzmatynda ekeniňiz, hajylan hyzmatynda Allah razy bolsun. Hudaý nazar sizden hem bir dünýä minnetler Allah razy bolsun. Sizden hem Allah razy bolsun. Habar alyp durdular. Hudaý nazar. İnşallah bir ýaşy bolan. Hawa Hudaý şükür ýaman taýma gölen otakly kança lüks. Mana bular hemme zatlar fawqulada. Mana miwelerim hemme zat her rakamdan getirip gidip otyrlar. Mana bu ýerde iş bilen iýip mana bunun içinde başka salat zatlary bar. Mana hemme zatlar goş. Mana bu zatlar getirip mana bunu nämen tek içerinde gura zatlar bar eken iýip iýmediňden bet koydum. Ha bular hem barky hemmesi. Ha taýdet nämetdir. Ameliyat tam laýzar etdi. Mana kile başga zatlar mana iş bilen mal näme ameliyat bolduňuzda? Ha dün erten ameliyat boldy mana hemme zatlar mana kile zatlar miwelerini izapalaryny aldyk dostlar. Nämasam indi goýup gitme bular hem zaýa we zarar diýdik-de. Hudaý şükür mana dostlar kaýsy birinde şundan bir näme bolsa mana hökümetiň özü gözleşer eken müşkilat tapylsa şuna bak masraf bolsa hawa mana şol aýdyşlaryna göre bilen maňa köp masraplar edenmişler şu ýerde. Hemmesi Emirat-ı İslamiýanyň gerdenine kene. Hawa şoň köş bilen hana sabat Allah razy bolsun. Mana dostlardan hem hökümetimizden Allah razy bolsun şun ýany imkaniýetleri ýarat goýupdyr. Eger meniň özüme galasa bul Huda nejat bersin maňa hiç boşartdyrmýar. Mana dostlar näde? Şatdan faýwagyň ýerden çökden garam. Hawa bular ama jemlenýär bana bularam ýokary öz gatlanýar jemlen şun ýany neme boldy durdana. Şeýdip aňlaýarsy okuyup goýarlar. Kaýdy bar ama kaýdy. Hawa. Hemme imkaniýetlerimiz çok boldy. Mana bulara muny bassaňam ýokary etdir, aşağı etdir. Mana. Öz elinde, ihtiýaryňdan emas. Bolýar inşallah. Dostlar mana şun ýany imkaniýetler hemme zor ekene. Awala müşkilat tapylmasyn, müşkilat tapylsa mana ma'lum sahipler o hökümetiň özleri hyzmatda eken hemmesi habar alyp durlar. Ýakçal hemme zatlar fawqulada mana gördüm. İki ýerde ýakçal. Şipahanadam zor aňyrlar olsa alyp oturmaýyn, ýene video gaýr goýan olsa dostlar. Sevgili